Hudaý aýtýar Kur'an-ı Kerimde. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا Hudaýyň kelamyna iman bar adam eşitmeli bolarmy? Bir adam sana "Esselamu aleykum" birji şekilde eşittin, şol adamy kafir diýip bilmesin. Şol adamy kafir diýip bilmesin diýe. Näme diýip musulmanlaryň arasynda tekfir köpelýär. Tekfir diýdi, musulmana sen kafir diýip aýtmak. Hiç bolmaly ýag değil. Birji alamat görsen, "Esselamu aleykum" diýse, ya bir alamat, "La ilahe illallah Muhammed Resulullah" diýse, bir alamat görsen şoňa kafirsin diýme diýer. Bizim mezhebimiz näme? Biz Hanefi mezhep. Mezhep başymyzdyň. İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh 600, 700, 800 milyon Hanefi mezhep bar ýerin ýüzünde. Şolaryň merja taklidi İmam Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife näme diýär? La nukaffiru ahlal kıbleti bi zenbin. Mezhep başynyň kepişi. Bir adam hem günah etsin, ola kon günah etsin, kafir boldy diýip aýtmaryn diýipdir. Käbäni kıbla bilýän bolsa kafir boldy diýmez. Mekke-i Mukarremedäki Käbäni kıbla hesap etýän bolsa, şol kafir diýip hukmetmez diýipdir. Ohm fiqh Hanefi'de bir kanunma, eýdan çyklam. Fiqh Hanefi'de bir kanunma, näme kanuny? Ine şu kanun. Bir adam bir kef aýtýar, bizir kafirliň kefi maňa aýtyp duran kefi. Bir kafir. Ýöne bir maksady beýdiýdigidir. Şo jürek ýorsaň bir kafir däl. Fiqh Hanefi näme diýär? Şonu şoýur, şo ýoly ýor, şonu kafir diýme şol adama diýär. Ganymet bolsa musulmanlaryň içinde sakla diýär. Kafir boldum diýip hukmet. Ine israk geçeyin, ine şu ürün naq bolansan milletin içinde, ine dersinler falan sofa söýmek, falan tire degmek, falan ahunu degmek, falan adança degmek, o dadır naq bolup barýar. Näme diýip beýle bolmaly musulman? Ama taraf näme diýär? Meni hak aýtýanna diýär. Hak aýtjak bolsaň bir zat aýtmaly diýär. Ey hak aýtjak musulman, dünýä boýunça men kepim eşitdim Hudaý üçin. Nahar iman edebi barmy ýokmy? Ya tabagyň üstüne aglyň men imelmi, sagıl men alýmylmy? Bu belli zatdämi nahar iman edebi bar. Nahar iman dinimizde sınjan edebi bar. Dehret sınjan edebi bar. Hop, hak aýtmaň edebi bar, ýoly bar, tertibi bar. Men hak aýtýän diýip, il ortasynda halkyň agyny ala edip, gününi bir zatlar hükmetip ýörse, Hudaýyň ýanynda gaty utançly bolar. Bir wagt aýtmaň, tebliğ etmäň tertibi ýerde bar ol. İhya ulumuddin Gazali'da adabul emri bil ma'ruf ve nehy anil munkar we şol gaýratyn okyp çykdy. Men bir mahbaradan bir zat öwrendim, ya bir ýurtdan men bir zat öwrendim diýip musulmanlaryň arasyny bulun mujra salyp bermesin, Hudaýdan gorksun bilen. Göreneşden gadan aýtjak bolup, edep terbiýetini aýyrmasyn, edep muhim zatdyr. Men hadisden aýtýän, men ayetden aýtýän, edep terbiýetini ýitiramasyn. Öwre derer çeker. Edep aýtjak, hak aýtjak bolsaň, hak aýtman ýoly bilen aýtmaly, edebi bilen aýtmaly. Men ajygýanna, näme men iýmellämi men diýip bir adam agdy bilen heýwan ýanyk tabaga başyn agdyny uzatyp ýitse näme diýersiň? Hiç ilim ýokmy, ilim men ýitse diýmersiňmi? Diýersiň. Hak aýtmaň da tertibi bar. Dinimiziň şudur şu edep dälmemegi, dinimiz terbiýet dälmemegi. Öğretmeyen işini, öz bilmeyen zadyny dirru kafir boldy, fasık boldy, agyda salat boldy, näme diýip beýtmeli musulman? Birak bilýän bolsaň ýoly bilen aýt, tertibi bilen aýt, ýene aýtýan ýoly İhya ulumuddin Gazali'de we adabul emri bil ma'rufda.